Sonra Kahraman arkadağımız toplumun dolanış binasında yayvanlandırılan sunut eserlerinin sergisini tinledi. Serginin ekspozisiyası ahıltaki bedeginin dünya medeni mirasında eğleyen mühim ornunu aydın açıp görkezdi. Sergi bilen tanıştıktan sonra Kahraman arkadağımız halkara ahıltaki açılık asosiasiyasının agzalary we ahıltaki bedeglerinin Xitayly müştaklarlaryndan duşdy. Halkara açılık toplumunu esaslanırcı Hanım Van Sizyan duşuğa açıp Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy Kahraman arkadağımda topluma gelip görenlik üçin hoşarlyk bildirdi we uly hormat bilen söz berdi. Kahraman arkadağımda çykyşynda ilki bilen Xitay Halk Respublikasynyň başlygyna dostluk saparlaryna gelmäge çakylyk üçin minnetdarlygyny beýan edip, Xitay'a şu gedekki saparynyň çäklaryny halkara ahylteka açylyk asosiasiýasynyň agzalary we ahylteka bedegleriniň Xitayly müştaklar bilen duşmagy şatlygyny aýtdy. Türkmen we Xitay halklaryna bedegler bilen bagly üren köp atalar sözi bar. Türkmen halkynyň irden turdy ataňy gör, ataňdan soň atyňy ýa-da at basman diýen ýerine müň materialy, paratatly sözleri munyň aýdyň beýanydyr. Türkmen we Xitay halklarynyň taryhynda bide watlary uly orun degişidir. Bu barada taryhy maglumatlar güwe geçýär. Üýedary dostlugyň şany höküminde 12 ýyl mundan Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'e ajaýyp ahylteka atynyň sowgat berilendigini bellemek isleýän diýip Kahraman arkadağımda aýtdy. Şu gedekki saparmynyň dowamyna Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan gadyrly atly ahylteki bedegini sowgat hökümine gowşurdyk diýip Kahraman arkadağımda aýtdy we 12 ýyl mundan sowgat berilen ahylteki bedeginiň şol geçen döwrüň içinde ýurtlarynyň arasyna gatnaşyklaryň hassa putrandyrylýanlygynyň üýe bolşly nusgaty bolanyny bellädi. Kahraman arkadağımız hormatly prezidentimiň adyndan Xitay Halk Respublikasynyň başlygyna sowgat berilen ahylteki bedeginiň iki taraplyň gatnaşyklaryň hassa ösürilmegine, ýüzary beýiklikde hyzmatdaşlygyň ilerledilmegine mühim ähmiýeti eýe boljakdygyna ynam bildirip, atşynaslyk we ahylteki bedeginiň gaýtalanmajak aýratynlyklary barada billep geçdi. Taryhdan belli bolşýaly, şeýle ajaýyp bedegiň kemale gelmegine türkmen tebigatynyň, Gürgistanyň dağ howasynyň, çeşmeleriniň orny uly bolupdyr. Şu yerde yeni bir zady bellemek isleýän ahylteka atlarynyň gadim mekanyna Arkadaş şäherine bina etdik diýip Kahraman arkadağymyz belledi. Taryhy maglumatlary göre Parfiýa zamanynda Xitay ilçisi köp sanly türkmen atlylary tarapyndan garşylanmagy onu uly täsir galypdyr. Şu döwür Xitay imperatoryna ajaýyp ahylteka bedegi sowgat hökümine iýerilipdir. Bu bedegiň gözelligi ahylteka atlarynyň Xitayda asman atlar diýilip atlandyrylyp başlanmagyna getirýär. Arkadaş şäherine halkara ahylteka açylyk sport toplumy ýerleşýär. Onun golaýyny biz atşynaslar üçin düwrawap ýaşaýyş çaýlary bina etdik. Arkadaş şäherine atçylyk akademiýasy açyldy. Dünýä meşhur galkynç milli at üstünäki oýunlar topary dünýäniň 6 gedek çempiony boldy. Bu toparyň düzüminde 20 golaý çapyklar bolup, olar esasan at üstünde çylşyrmy tilsimleri ýerine getirýän ustaatlardyr diýip Kahraman arkadağymyz belledi. Türkmen halkynyň milli lideri Arkadaş şäherine ýerleşýän Atçylyk akademiýasynda bir näçe fakultetiň hereket edýänligini we ýokary okuw mektebinde bilim almak isleýän ýaşlaryň sanynyň barha artýanlygyny we häzirki wagtda akademiýada 420 talibiň bilim alýanyny belledi. Biz ýurdumyzda ahylteka atlarynyň şanyna 2 gedek bayramçyk dawratyny geçirýäs. Olaryň biri, ýagny türkmen bedeginiň milli bayramy öňümüzdäki aýyň soňky ýeşenmesine geçiriler. Ahylteka bedegine başlandan beýleki dawralar, at çapşyklar, sergiler bolsa Türkmenistanyň garaşsyzlyk gününiň çäklerini gurulýar. Biz ştab kwartirasy Aşgabatda ýerleşýän halkara ahylteka atçylyk asosiasiýasyny döretdik. Öýe wagtynda men bir asosiasiýanyň prezidenti boldum. Häzirki wagtda asosiasiýanyň prezidenti Türkmenistanyň döwlet başçyny Serdar Berdimuhammedow diýip Kahraman arkadağymyz aýtdy we ýurdumyzda ahylteka atlar bilen bir katarda türkmen alabaýlarynyň hem ösürilip ýetişdirilmegine uly üns berilýänini belledi. Kahraman arkadağymyz türkmen alabaýlarynyň beden guruluşy, güç kuwaty bilen tapawutlanýanlygyny we istek bildirýänleriň halkara türkmen alabaýlary asosiasiýasyna agda bolup biljekdiklerini aýdyp, Xitay tarapyny halkara ahylteka açylyk asosiasiýasynyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň adyndan aprel aýyna geçiriljek türkmen bedeginiň milli bayramyna gatnaşmagy çagyrdy. Bir bayramçylyk çäklerini guraljak alma amaly maslahaty Türkmenistanyň garaşsyzlyk gününe gabatlap sentýabr aýynda da geçirip bolar. Şol maslahatyň çäklerini istek bildirýänler bir asosiasiýanyň agdasy bolup bilerler.
arkadaş şekerine mihmanlar üçün bedewlere bağışlandan giňişliğin tanışlyk gederenji gurulur dip gahryman arkadağımda aýtdy we duşu gatnaşýanlaryň eklidini sentýabr aýynda guraljak bayramçyk dawarlarynyň hormatly mihmany bolmaga çagyrdy. Biziň umum bayramymyzdyr. Dawarlaryň dowamyna ahyltyky bedewlerine degişli meseller ara alınıp maslahatlaşlar dip gahryman arkadağymyz belledi. We bu täsin bedewleri ösürip yetiştirmek we wagt etmek orunna alyp barýan işler üçin Hytaýly atşynaslara minnetdarlyk bildirdi. Hytaýyň Atçylyk Assosiasiýasynyň sekretary Yue Gaofeng gahryman arkadağymda Hytaýyň ähli atşynaslarynyň adyndan hoşarlyk bildirip, bilelikde ýadygärlik surata düşmegi haýyş etdi. Gahryman arkadağymyz Hytaýyň atçylyk wekilet agdarlary bilen ýadygärlik surata düşdi. Soňra gahryman arkadağymyz himmeler bilen mehirli hoşlaşyp, Pekiniň Şowdu halkara howa menziline geldi we birden watanymyzy gurady.